Gepleýär Azatlyk Radiosu. 1-nji ýyldan başlap Türkmenistanyň Türkmen Demir ýollary agentligi ýolagçylar üçin onlaýn bilet satyn alma hyzmatyny ýola goýdy. Agentlik bu hyzmatyň ýolagçylar üçin döredilen täze bir aňsatlykdygyny aýdýan mahalynda Azatlyk Radiosynyň habarçylary bu hyzmatyň kadaly işlemeýändigini habar berýär. Ýolagçylar öz akylly telefonlaryna gurnalan Türkmen Demir ýollary agentligi programmasynyň kömegi ýa-da internet saýtyna girmek arkaly syýahat etmek isleýän wagtynda şeýle hem syýahat etmek isleýän uğruna elektron biletleri satyn alyp bilerler. Biletleriň tölegini altyn asyr töleg kartlary arkaly amala aşyrmak gözüňünde tutulan diýilip, agentligiň web saýtyna çap edilen maglumatda aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we olar bilen söhbetdeş bolan aşgabatlaryň ençemesi bu hyzmatda näçadlygyň bardygyny aýdýar. Sebäbi ýolagçylaryň ençemesi ne agentligiň programmasynyň kömegi, ne de internet saýty arkaly onlaýn bilet satyn alyp bilýär. Hatda internetden baş çykýan adamlar da Türkmen Demir ýollary agentliginiň saýtyndan onlaýn bileti öňünden zakaz edip bilmediler. Adaty raýatlar bolsa özlerine näme talap edilýändigini düýünden düşünmeýärler diýip anonim şertde maglumat beren Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri 7-nji iýunda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä ýolagçylar onlaýn bilet satyn almak üçin kömek sorap Türkmen Demir ýollary agentliginiň paýtagtdaky kassalaryna baranda bu ýerde oturan jogapkär işgärler hem bu hyzmatdan peýdalanyp bilmeýär. Bu sistema ne raýatlar düşünýär, ne de kassada oturan işgärler. Ýolagçylar bilet almak üçin kassa baranda olara düşnüksiz. Siz elektron bileti öňünden aldyňyzmy diýip soraýarlar. Hiç kim hiç sada düşünmeýär diýip habarçy aýtdy. Üstesine de habarçy ýolagçylar öňünden onlaýn bileti buýurmasa onda olara kassalarda hem biletin satylmaýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Biletleri internet arkaly zakaz etmek ulgamy ýolagçylaryň durmuşyny aňsatlaşdyrmaly. Olara goşmaça bökdönçlikler döretmeli däl. Şeýle-de kassalaryň özünde bilet satyn almak mümkinçiligi saklanyp galmaly. Hususan da internet medeniýeti pes bolan ýurtda şeýle bolmaly diýip Aşgabatly ýolagçylaryň biri anonim şertde Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gürrüň berdi. 7-nji iýunda Azatlyk Radiosu Türkmen Demir ýollary agentliginiň saýtyndan adından 4 gezek onlaýn bilet satyn almaga synanşdy. Bu hyzmatyň gidiş uğru, habarlaşmak maglumatlary we ýeri saýlamak bölümleri göräýmäge kadaly işleýän ýaly bolup görünýär. Ýöne otluda oturjak ýerini saýlap, tölegi geçirmek bölümine ýeteninde sahypa düýünden hatardan çykýar. Azatlyk Radiosu munyň sebäpleri bilen gyzyklanyp Türkmen Demir ýollary agentliginiň Aşgabatdaky edarasy bilen habarlaşanda redaksiýanyň kommentari almak synanşyklary häzirlikçe başa barmady.